Hindistanna hyalym. Hak uğruna gurbanır, canım, döwletim, malym. Gögün ýola rewandyr Hindistanna hyalym. Ýyglap gözüm ýaş etdim. Gögün içire nagş etdim, ýylgynymy bagş etdim, zyban içire asalym. Durdum adam sanydy. Garamatyň ýanyda, pir gardaşdy panyda, niçik öter o halym. Ol peykeri harayım, bağış kıllım sarayım. Puş eyledim, gör ruýum, götürüp men desmalym. Gördüm jebir küýünni, ýanna başkyň öýünni, gally zemin teýinni daim berlen pälim. Canım, ataş atalım. Nar içinde men gallym. Aşykdan yaradar boldum, Lukman soramy galym. İl gözüne ýylyp men, ilenimi bilip men, yar gaşyna gelip men, ne diýerim delilim. Pany jahan içinde, peýkam keman içinde, Mejnun umman içinde gark bolmuş eski salym. Bir perige hyrydar, bir canım oňa nisar, diýdim ýary, arzym bar, unutmuşam sowalym. Meňli jany ot salar. Ody cismimde galyr. Mağtym muly, uýular meniň sahip jemalym.